Hepinize selam. Men Murat Nesirov. Özüm University of Missouri, Kansas City'de MKC'de elektrik ve kompüter injenerlik bölümünün ikinci kursunda okuyorum. Bu kurs başlatmamızın esas maksadı tek Python yılan değil de aslında programı dilini yanlıştın Python hakkında öňden düşünjesi bolmadyk. Öňden bolup bilse programming dilleri bilen baňlaşykly içinde geçmiş bolmadyk yaşlara, esasen de orta mektepde okuyan yaşlara başlangıç için Python ve umuman programming dillerinin başlangıçlarını esası sade dilde öğretmekçi öz bilýändinden özüm has go bilýän diýip aýdyp bilmezin ýöne elbette bilenini öğretmek bu zat. İlk bilen men özüm tanışdyrşym şular ýalyrak bolsun we men esasen Python özüm hevesme öwrendim, ýani muny mektepde öwrenmedim ýa-da üniversitede öwrenmedim. Esasy online ýagdaýda öwrendim. Muň üçin 2 sany çeşmem bolandy. Udemy öň gowy bir sürü mowut kurslaryň bolan online kurs portal we edX'de kurslarym mowut, ýani videolaryny görüp mowut kurslar görüp bilýäňiz ýöne sertifikat üçin tölegli. Udemy'de käbir kurslar tölegli. Ýöne mowut ýagdaýda da gaty köp kurslar bar we o ýerde kurslardan elbette Python, C, MATLAB ýaly esas gerekli bolan programming dillerini mowut ýagdaýda öwrenip bilersiňiz we onuň aglabasy ingliz ýa-da biz üçin ansat bolan türk dillerinde inglizçe we türkçe çeşmelerden peýdalandım özüm. Ýöne men onuň bolup bildiginden şol türkmençe ýagdaýyny hem Udemy'ye ýüklemek istedim. Özüm şol videolary Udemy'ye türkmençe Python'a giriş adly kurs bilen ýörüýte goýmak isteýän ýöne bu ýerde entek Udemy'de türkmençe dil mümkinçiligi ýok. Türkmençe ýagdaýda goýup bolanyk. Elbette habarlaşyp görmeli bolar dedim. Belki düzet bolsa Udemy'den hem videolarymyzy ýüklärs. İlk bilen men tanışdyrşym şular ýalyrak bolsun. Python öz saýdy, ýene öz resmi saýdy. Şu ýerden Python sürümleri barny, Python 3.8 dekabryň 18-inde çykypdyr we her Python update edilende şular ýani bir sürüm beýgelýär. Ýani bizim ulanjagymyz Python 3 bolar. Ýene bolup bilse şol Python 3.5-den ýokarysy. Şulardan istendigini alyp bilers, bulara tek giriş ederiz. Häzirlikçe şular ýan tanışlyk bolsun.